Döwlet tarapyndan berilýän himayet golluglardan rowuklanyp tähmet çeken Irada Hususy Kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ruhyna münasib işler bitirmegi ötesinden gelýärler. Hususy kärhana daşary ýurtlaryň öňde barça kampaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen Nurana Aý Önümhanasy her ýerle ýokary hili çörek we çörek önümleriniň 1000 tonnasyny taýýarlap olary täzeligi bilen sarp edişlere ýetirmegi ötesinden gelýär. Nurana Aý Önümhanasynyň häzirki wagtda öňürgen ýokary hili çörek we konditor önümleriniň sany 30-a ýetýär. Hormatly prezidentimiziň ýordamynyň ilatyny özümizde öňürilýän azy garyplar bilen öpçün etmek barada çözgüdüne münasip iş bilen jogap bermegi başarýan Gyllar we Çeýgaryndaky Irada Hususy Kärhanasynyň çörek we çörek önümlerini dürli görnüşli konditor önümlerini taýýarlaýan Nurana Aý Önümhanasynyň hünärmenleri önümçiligi ýakyn wagtlarda giňertmegi maksat edinýärler. Olary ýakyn geljekde meweler we gögönümleri gaýtadan işleýän ýürüti önümçiligi ýola goýmagy gözüňde tutýarlar. Halal tähmet çekip watanymyzyň ykdysat kuwatynyň artmagyna öňçilik goşun toşýan önümhanaň hünärmenleri ilatymyzyň täze ýyl toý taçaklaryny ýokary hili hem tagamly nagmatlar bilen bedemegi maksat edip, şuň bir hasam gaýratly tähmet çekerler. Olar öňçilik tähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.